Hemmäze salam. Cüneyt Han bardak video rolümüzün 2. bölümini size hödürleýär. Eger siz Cüneyt Han bardak video rolümüzün 1-nji sanyna tomaşa etmek bolsaňyz, onda ilki 1-nji bölümni tomaşa etmeňizi maslahat edýäris. 1-nji bölümüň sylkasyny tesirler bölümine gojakdygymy size ýatlatýarys. Geçen sanymyzyň ahyryna belläp geçişimiz ýaly. Gyzyl goşun 1920-nji ýylyň ýanwarynda Gazawadyň goloýunda Cüneyt Hanyň uly goşunyny ýeňişe seze bar edip Bedirkent galasyny ele geçiripdi. Ýeri elende aýtsak bu waka Gazawat gyrgynçylygy ady bilen taryha geçýär we bu barada geljekde aýratyn bölüm çykarmagy meýilleşdirýär. Cüneyt Hanyň türkmen nakorlaryndan awarat goşuny ýa-da çekilenden soň gorosuz galan Hywada 1920-nji ýylyň 1-nji fevralynda Hywa han Seyit Abdullah han tahtyndan agdarylýar we şäher gyzylary tabyn bolýar. Cüneyt Han bolsa özüniň atlary bilen Goňrat şäherine tarap süýşmeli bolýar. Cüneyt Hanyň tarapyndan gyzylara garşy göreşýän Gazak hemde Garagalpak toporlary birnäçe şolsuz çatnaşyklardan soň ýa-da çekilýärler we has köp ýetgi çekmezlik üçin gyzyllar bilen özara gepleşip geçirmäge hemde 1920-nji ýylyň 9-njy fevralynda Gyzyl goşun bilen parahatçylyk şertnamasyny baglanşmaga mejbur bolýarlar. 29-njy fevralda Batyr kendiň goloýunak söwüşde soňky sapar uly ýeňişe seze bar bolan we goşunyň bir bölegini ýitiren Cüneyt Han bolsa Garawum çölüne çekilmäge mejbur bolýar. 6 aýlap Garawumda gizen 1000 adamdan gowrak goşun ýynan Cüneyt Han 1920-nji ýylyň sentýabr aýynda Harezm Halk Sovet Respublikasynyň çäğine girip desini Goňrady basyp alýar we Nöküs şäherini gabaýar. 1920-nji ýylyň noýabr aýynda Harezm Halk Sovet Respublikasy hökümeti Cüneyt Han bilen söwüşmezlik barada ulalaşyk baglaşmaga mejbur bolýar. Emma muňa garamazdan 1922-nji ýylyň aprelinde Pols şäherini basyp alan Han ýene-de aýgyrtly söwüşe başlaýar. Uzak wagtlap dowam eden gan döküşikli söwüş Cüneyt Hanyň atlaryny tapdan düşürýär we olaryň arasyna aljyraňlyk başlaýar. Şeýlelikde 15-nji maýda Hanyň nökerleriniň birnäçesi dönükli edip gyzyllar bilen gepleşip geçirýär we 150-den gowrak atly 16-njy maýda Garasaç owasyna baryp Sowet häkimetine boyun eýýär. Indi Cüneyt Hanyň ýanyna diňe 120 san atlysy galýar we Han Eýrana çekilmeli bolýar. Kadim Türkmen toprağının Rus Gyzyl goşuny tarapyndan depelenmegine mundan artyk çydap bilmedik Han 1923-nji ýylyň dekabrynda gaýtadan Harezm Halk Sovet Respublikasynyň çäklerine ýerýär. 1923-nji ýylyň ýanwarynda Hanyň goşuny Daşoğuz, Mangyt, Şawat, Gazawat, Panka we Hazarat şäherlerini ýeke-ýekeden basyp alýar. Soňra Han Hywany we Täzirgünji gabaw alýar. Bu gawawlarda goşuny tapdan düşen Cüneyt Han aprel aýynda ýene-de Eýrana gaýdyp barýar. Orsetden ýygy-deli gelip goşulýan gyzyl otryadlaryň hasabyna gün-günden güýşenýän duşmana garşy az sanly goşun bilen görüşmeň harby taýdan manysizligine göz ýetiren Cüneyt Han goşun ýanamak üçin wagt tutmak maksady bilen harby mekirlige ýüz tutýar we 1925-nji ýylyň başynda Sowet häkimetine boyun eýýändigi barada habar berýär. Şol ýylyň fevral aýynda Cüneyt Hana ulus arpa goýan Sowet Türkmenistanyň Halk Komissarlary Geňeşiniň başlygy Gaýgysyz Atabaýew onuň Sowet hökümeti tarapyndan günäsiniň geçilendigi hemde oňa öz dogduk owasyna ýaşamagyna ruhsat berilendigi barada habar berýär. Muny eşiden Han mart aýynda öz ýigitleri bilen bilelikde Türkmenistanyň çäğine gaýdyp gelýär. Özüniň öňden görjüligi bilen tapawutlanýan Han Cüneyt soňlugy bilen tutulup cezalandyryljakdygyny aňýar we desine Eýrana ýetýär we Sowet häkimetine garşy görüşini täzeden ýaýbanlandyrýar. Hanyň bu karary almak bilen dogry edendigine soňky bolup geçen wakalary seret dol göz ýetirmek bolýar. Sebäbi hut Gaýgysyz Atabaýewiň özü hem 1938-nji ýylda Sowet totalitar häkimet tarapyndan atylyp ýok edilýär. 1927-nji ýylyň sentýabr aýynda Cüneyt Han gaýtadan Sowet Türkmenistanyň topraklaryna çözýär we Daşoğuz'un goloýunaky birnäçe owalary basyp alýar. Şol ýylyň 2-nji oktýabrynda Hanyň nökerleri Hojagumez owasyna gawda ýatan gyzlara kömege berýän Sowet uçaryna ýerden od açyp gaçyrýarlar we şeýlelikde gaýtadan Sowet hökümetiniň esas düşmanyny öwrülýärler. 1927-nji ýylyň noýabr aýynda Cüneyt Hanyň goşuny Gyzyl goşun tarapyndan agyr zarba urilýär we Han ýene-de Eýrana çekilmäge mejbur bolýar.
1929-njy ýylyň ýanwar aýynda Cüneyt Han özüniň muňa golay adam bilen Owgan Eýran serhedinden geçip Owganstanyň Hırat şäherine barýar. Özara geçirilen duşuşlardan soňra Sowet hökümeti bilen gapma-garşy gelmekden çekinýän Owgan häkimetiniň goýan şerti esasyna Han öz nökerlerine ýaraglaryny taşladyp, olar bilen Hıratyň ýakynyndan mesken tutýar. Eýýän şol ýylyň aprel aýynyň başynda Cüneyt Han gaýtadan öz goşunyny ýynap Owgan Sowet serhedine tarap ýürüýüşe geçýär. Şol ýylyň 17-nji maýynda Cüneyt Hanyň kömekçisi Şaltay Batyryň aňtuwçy topary Owgan Sowet serhedinden gizliň geçip Garawum çölüne aralaşýar. 15-nji iýunda bolsa Cüneyt Hanyň oğlu 70 atlysy bilen birlikde Sowet Türkmenistanyň çägine girýär we ertesi gün çemekli çeňine serhed zastawasyna hüjüm edýär. Yerli halk tarapyndan goldaw gören Hanyň goşunynyň sany eýýän şol ýylyň 1-nji awgustuna çelli 250 ýetipdir. 1931-nji ýylyň fevral aýynda Cüneyt Hanyň ogly eşiğiniň ýoldaşçylygyna topar Owganstanyň Sowet Türkmenistanyň çägine girýär. Şol ýylyň aprel aýynda Hanyň öz baş tutanlygyna topar Krasnovodsk, ýani häzirki Türkmenbaş şäheriniň ýakynlaryna gelýär. Bu ýürüş Cüneyt Hanyň Türkmenistan çäklerini edin soňky ul çözüşidir. Şolar wagtyň özünde de Gyzyl Gaty goýusynyň ýakynynda basmaçylyk hereketi başlaýar. Şeýle-de iýun aýynyň ahyryna çenli Türkmenistan çäklerini jemi 2000-den gowrak atlydan ibaret bolan jemi 14 basmaçy topar hereket edýärdi. 1931-nji ýylyň 24-nji iýunynda 400 atlydan ibaret basmaçylaryň otryady duýdansyzlyk bilen Könürgöje hüjüm edýär. Şäherde ýerleşen Rus garnizony Köne galada gizlenmäge geçýär. Basmaçylaryň eline geçen şäherde ýerleşen keselhana, degirmen, poçta aragatnaşyk bölüm we başga da birnäçe bina ýakylýar. Rus ekspedisiýasynyň gizlenmäge ýetişmedik birnäçe alymy we syýasy işgäri basmaçylar tarapyndan öldürilýär. Ertesi gün Könürgöje ýetip gelen Ruslaryň 84-nji atly polky şäher izine aýdyp gelýär. Gysga wagtdan soň, ýagny 29-njy iýunda basmaçylar gaýtadan şähere hüjüm edýär. Emma bu ezek adyklyk edýän düşman goşunynyň ýeňilip ýyza çekilmäge mejbur bolýarlar. Maglumatlara görä, Türkmenistanyň çägine 1931-nji ýylyň 25-nji iýul ýagdaýynda jemi 14 sany basmaçy topar hereket edýärdi. Olaryň hatyryna 460 ýaş gurbaş, ýani serkerde we 2046 sany atly nöker bolup, olaryň elinde jemi 2055 tüpüň, 3 pulemyot we 2 sany minomyot bolupdyr. Bu ýagdaý hoply hasaplan Gyzyl goşunyň Merkezi Aziýa boýunça harby geňeşi 1931-nji ýylyň 28-nji awgustunda Türkmenistanyň we Özbegistanyň çäklerini, ýani Harizm Sowetini hamana basmaçylyk hereketini dol ýok etmek hemde bu mesele soňky nokata goýmak maksady bilen uly gowrumly harby operasiýa geçirmek kararyna gelýär. Bu operasiýada 4 atly polky, türkmenlerden düzülen atly goşun brigadasy, birleşen goşunlaryň 62-nji we 85-nji bölümleri, 2 eksadron, 2 aviatriady, 3 sany awtolog rotasy, goşun mektebiniň kursantlary, 2 sany brenýerlenen otly, 1 sany brenýerlenen awtolog, 10 sany harby ulug we 5 sany kiçik tank bilen güýçlendirilýär. Bu umumy harby operasiýa 1931-nji ýylyň 5-nji sentýabrynda başlaýar we netijesinde Cüneyt Hanyň toparyna, şeýle hem beýleki öz başlyk hereket edýän basmaçy toparlaryna agyr zarba urulýar. Şeýlelikde ilki bilen 1931-nji ýylyň 1-nji oktýabrynda basmaçylaryň 40 sany ýoldaşçysy tutsak edilip, şolardan 12 sanysy öldürilýär. Atlylardan 1877 adamdan 770 sanysy öldürilip, 1077 sanysy tutsak edilýär. Şeýle hem olaryň ýaraglary dol Gyzyl goşunyň eline geçýär. Cüneyt Han bilen bir hatarda Gyzyl goşuna garşy görüşýän Ömer Efendiniň we Maşay Farabyň goşunlaryny ýok etmek üçin geçirilen harby ýürüýüşe görnükli Sowet serkerdesi Savir Rahimow hut öz gatnaşýar. Cüneyt Han Eýrandan özüniň 60 atlysyny Garawum çapmışyklary netijesinde uly ýetkäside bar bolan Ahmet Beýň goşunlaryna kömek hökmünde goýberýär. Hanyň basmaçylara kömek hökmünde Eýrandan uladan ýaragly kerweni bolsa 1933-nji ýylyň 11-nji aprelinde Nepeshuy owasynyň 20 km günwatyrynda Gyzyl goşun tarapyndan ele geçirilýär. Şeýle bolsa-da Eýranda we Owganstanda ýerleşen basmaçy otryadlar tarapyndan 1933-nji ýylyň ýanwar aýyndan sentýabr aýyna çelli Sowet Türkmenistanyň çäklerine 60 san hüjüm amala aşyrylýar. Şeýlelikde Garawum çölüniň çäksiz sahralaryna Rus basbaljylary bilen basmaçylaryň arasyna täzeden gazaply çakmışyklar başlaýar. Duz we çazyl goýularynyň golaryny 2 gün boýunça dowam eden gan döküşki söwüşde
basmaçylar ýeňişe sezebar edilýär we garoňy jümmüşine gaçmaga mejbur edilýärler. Indi basmaçylaryň dol ýok etmegi özüne maksat edilen Gyzyl Goşun tarapyndan birnäçe oýnap ýyzarlanan basmaçylaryň galan az sanly atlylary netijede dähli goýsynyň golaýyna ýyzyna ýetilip dol ýok edilýär. Cüneyt Hanyň özü bolsa az sanly jan penasy bilen bu gezek hemişelik Owganistan çäklerine geçmeli bolýar. Emma Gyzyl Goşuny türkmen basmaçylaryny dolu maýynda boýun edirmekden 1938-nji ýylda soňky basmaçy toporlarynyň ýok edilmegi bilen başardyar. Cüneyt Hanyň özü bolsa entägem Eýranda we Owganistanda hereket edýän basmaçy toporlarynyň serdary bolmagyna alýardy. Han wagtal öz tagynlygyna basmaçy toporlaryny Sowet serhedinden geçirip Gyzyl Goşuny ýiti zarbalar urmaga ýollaýardy. Munyň netijesinde 1933-nji we 1934-nji ýyllarda Gyzyl Goşun çölde türkmen basmaçylary bilen dowamly söwüşmäge mejbur edilýär. Bu söwüş ahir soň Sowet häkimetine garşy görüşen ähli guruluşlaryň ýok edilmegi bilen tamamlanýar. Türkmeniň gaýdusy serkerdesi Rus basbalçylarynyň ýüregine gorku salan, şeýle hem düşmana boýun egmän türkmeniň ad owazyny arşa galdyran Hanlar Han Cüneyt Han 1938-nji ýylda Owganistanyň Hırat şäheriniň golaýyndaky owalaryň birinde 80 mil ýaşyny aradan çykýar. Hanyň aradan çykmagy bilen diňe bir Türkmenistan çäklerine däl, eýsem tutuş merkezi adida basmaçylyk hereketi dol soňlandyrylýar. Şunluk bilen Cüneyt Han mardak sanymyzy soňlandyrýarys. Eger taýýarlan sanymyz siziň göwnüňize ýaran bolsa, ýekeje like basmaňyzy, şeýlem eger entek kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz, agza bolmaňyzy haýyş edýäris. Bundan başga öz pikirleriňizi hem-de öz teklipleriňizi tesvirlerde galdyrmaňyzy haýyş edýäris. Bu biziň indiki taýýarlajak video roliklarymyz üçin bize itergi bolar, hem-de kanalymyzyň hasda ösmegine hemat eder. Indiki sanlarymyzda görüşýänçek, hoş, sag bolun.